السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. بيك الله تبارك وتعالى همّن طاعات وإبادة لنذي salih amallarınızı Huday için oturuşuklarını ve mehabbetlerinizi daştan ve yakinden Hak Resulullah Aleyhissalatu Vesselam'ın mübarek yaşayışlarından ve almalı derslerinden eşters ve bafitlenir sipte gelipsiniz. Allah Teala dünyanızı ve ahiretinizi abad etsin. Allah Teala vatanımız emniyet bulup iman, abruy, izzet, dinimiz, dünyamız abatlıktan mescid medreselerimiz yürümekten ayırmasın inşallah. Mahtumul işan aydiya bu dünya bazı gerdir, bazısını çallı gitti, gumra edip niçani yoldaş deyip allı gitti. Bazıgar oyuncu oyun edip Allah pulun alayan, Allah sen avreyn alayan, Allah imanını alayan, Allah seni meharekeden alıp kalayan zat gumra edip niçani yoldaş deyip allı gitti. Dünyanın ulukon ağlayan zadi özünü sana bana yoldaş kökeliye. Ey cemaat, dinin aydiyan gurrunu dışı dünya gerektir ama yoldaşlığa yarayan neldir? Dostluğa yaramıyor. Her kim dünyanı dost tutunsa, dünyanı dost tutunsa ki ilunun içinde hemmemize bellice açık gurrunlar haşla. Dünyanın dost tutunyan adam derru ibadatına verir. Yani aslında özünün Hudayın bendesinin yadından çıkarıyor. Nem deyip o dünyanın bendesi de o namazını verir, zakatını verir, garip kasar gözleme verir. Hulasa evvel Hudayın bendesinin yadından çıkarıyor. Onun şu dünyanın yığınap başına dünyamını meride diye, asabet diye. Şola adamlar daşından şayet erheli oğlanın çok gülüşpürüm olsun siz görüyorsunuz. Ama şu dünyak meride adam özünün erine, özünün heleğine, özünün oğlanın şoğunun da gözünden kaçıya menfur oluyor da. Hemmesi muteneffir, şunun bidar da. Dünya meride adam öz oğlanın şoğunun da gözünden kaçıya daşardaki adamlara dursun. Aham şeyittirip giyce unni şu dünyanın başa gaylığı bilen aham sonra ne vağız ola asiyar ol, ne nasihat eşitmeli ol. Vağız nasihat dursun, gözünün ağında adamlar ölüye ayrılıya, özünün kiçi, özünün uli, öz içerisinden, öz daşartından şunun adı nasihat almellerden na. Onun şun mirid oluptur, tamam oluptur da.
Hiç zat onu ütmeyedi. Ölmese, kabra girmese zattan ders almaya. Dünya merizliği afettir ey cemaatler. Oham bigat yığnap meriz oldu da ahir näme bolýar? Onna maktu umulişan qaway diye. Bihuda adam oğlu yığnanın qallı gitti. Hemmesini näpper kitmella. Bihuda adam oğlu yığnanın qallı gitti. Hemme yığnanın da şoňsyny kellesine agyrdypdyr. Şoňsyny ýylgünmen gorşupdyr. Qasam içipdir. Bigat narahatçylyk edipdir. Hemmesini näpper kitmella. Ene dünýäň bernamasy şu. Şu muqaddemany zihninizde bolsun, geleyli Resulullah'ın yaşayışına. O bir de şemal peygamberimiz 61 yaşında. Recep ayda. Yerde Tebuk'a gaşyn gidigli. Oradan ve Mesir'in çöllerine gaşyn ýolagçy. Näçe müň sahaba bar ýanynda? 30 müň sahaba. 3000 nefer. 30 müň nefer. İçinde tek tük münafık da var. İçinden kafir, taşından Müslüman. 30 müň Müslüman derkul bariye sahaba. Koşun leşkeri İslami cenge Tebuk'ta 30 müň nefer. Medine'de kim galli? Hazreti Ali galli, Peygamberimiz galliydi. 81 zat nefer halis münafık yalandan uzret kalıptırlıda. Ya Resulullah men kellem ağrıya, men heleyim ona, men giydim bir zat diye, men mal garamma, men miwam yetiptu, Peygamberimiz galaga, bolya galaga deyipdir. Yalandan bahane edip kalıptırlı. 80'nin kan münafık. 5-6 sahaba da ağlap kalıptır. Näme deyip? Qarib, radi yok. Gidip bilmeyesip, ola da ağlaşıp kalıptır, bile de Müslüman. Hop, indi näçe nefer galli? Hazreti Ebu Zer bir yolla galli, o da yetti. Inni halis Müslüman olup, jenge gitmeli hilinden geçen hafta näçe nefer diýdik? Bir nefer galli diýdik. Bir nefer galın Hazreti Ebu Hayseme radıyallahu anh. Hazreti Ebu Hayseme. İnşallah evlerde görürler gelir. Hazreti Ebu Hayseme'ni öğreylin näme işe diye. Emma Hazreti Ebu Hayseme'den başga 3 nefer qaliye ol bükulli şo gaşyna qaliye ki qaliye Peygamberimiz jengden gelende sataşýaly. Olan görürüňi soňra inşallah. وتخلف الصحابي الجليل أبو خيثمة رضي الله عنه دايو جوان مرت محكم صحابة ميري مسلمان ملك يلتلقتن غالب تركم حضرت أبو خيثمة حضرت أبو خيثمة دنيا مالي gözüne ovadan görünýän insan şigice kulak astın. Zinanatının yüzünü gözlep, zinanasyna oğlan şoňa Hawwa diýip, nur meclisinden, bereket meclislerden, Hudaýyň buyrugyndan galan adamlar belkim şigice görüňler bir gün gulagyna zept edilýärler bilen bir gün gulagyna barsa da. Günäler edip, men ýalňyşdym diýip şerin ýersinden ewilseň hayırdır diye köne türkmen. Ay men bollu da tawba edeýin diýip tawba edip ýaşy meclisi oty ya başga ýerlerde gelip de günälerden tawba edip inni iman lezzetini dadyp hususan şu meclisde bir musulmançylyk şerbetini ganyp içýän adam da hususan gulak asmaly ýetişýär. Odal ýalňyşyp günäler edip bollu da men miden näme diýip İmanın takamın dadan adamdan da eşitmeli yiyecekti. Hulasa Hazreti Ebu Hayseme radıyallahu anh galli. Yerde galli, Medine-i Münevvere'de galli. Medine-i Münevvere'de ya uzurluha ya da hiyaballarda gelip bilen hakikat münafık bada. Bir de yan geçti. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh o da öz yerini Resulullah'ın içerisine saklattı. Ve ba'de en sâra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyamen
Peygamberimiz de Tebuk'a gidenden neçe gün geçti. Yani Peygamberimiz 500 kilometre yol kesen vakta. Kan kesiptir. Dekhala Ebu Hayseme haitahu. والنخل مدللة بثمارها والعريش مرشوش وامرأته متزينة فنظر أبو خيثمة إلى امرأته فأعجبته. بدأوا صحابة إيمان الصحابة ناسون يسبتر Tebuk cengine gitmedik. Peygamberimiz 5-600 kilometre gidenden sonra özünün ovadan bağçası varmıştık, bustan. Hurma var gelmiştik içinde. Şonu giyiriptir. Görse zenanası ulu kon hurma varın kulvesinin eteğinde teler varmış. Alaçık teler. Onu su sefelep bir de kızgın havada tomzun ülleri savcağa edip düşük yadıp teyyarlap özünü ovadalla zenanası geliver deyip adamsının önünden çıkıptır. Öz zenanası öz bağı Hazreti Ebu Hayseme zenanasının yüzünü özde anlayıp duruptur. Onun öz içinden aydiptir. Helaktu ve Rabbul Kabe. Helaktu ve Rabbil Kabe. Ey Ebu Hayseme dargadın sen niptir. أصبحت في ظلال النخل ورسول الله صلى الله عليه وسلم في الحر والسموم في عنقه السيف. Ey Ebu Hayseme nedir ben senin niptir. Peygamberimiz kızgın havada o düşsüde çöllün mariye sen heliğin yüzünü öddep zenanın yüzünü öddep bağın kulübesini notuyun mu senin niptir. Ma hada bin nasaf. Ey Ebu Hayseme hem sen imanın niptir. Ödüne diyor ya. Ma hada bin nasaf. Ey Ebu Hayseme insafmış deyiptir. Kulübede su sefevli telerin üstüne oturup denanan menen gülüşecek bolyan ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil harri ve semum kızgın havada semmi havada kızgın yel üstü Peygamberimiz elini kılıç alıp boynunu kılıç koyup barıp Urufa gaşin bariye Ruma gaşin. Ey Ebu Hayseme ne et ben senin niptir ödüne. وقد غفر الله تعالى ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Peygamber gitti günah etmedik. Oğunuk yanlışlar bola. Huday on günahını geçecekten geçenkini ve öyküsünü. Hulasa özü şeytirip tütürer. فاختتم ناضحه بارك الله. Düyesini derru noktalamana dörttür. فاختتم ناضحه. Dayav diyesi varmıştık su çekiyen diyesi derru noktalap yani bir gap hurma alıp bir gap su alıptır. Oham diyesini min uğra verttir. Şu di reftu ferda neyamet bedest hesab az hemin yek nefes kon ke hast. Kendisine duracak derler. Şu di reftu di ruzi diyor. Şu di reftu ferda neyamet bedest hesab az hemin yek nefes kon ke hast. Düğüne geçti tamam mı oldu? Düğünü getirip oluyamay? Olmuyor. Ertiyde ne olacağı belli diye. Ertiye kalacağımız belli mi? Yok. Şu mahalın kadrını bilmeli. Şu mahal. Şu mahal işte 30 şun kadrını bilmeli. Şu mahal yüreğini, kalbini Allah'a müteallik etmeli. Hazreti Ebu Hayseme idini ödese geçti tamam mı? Peygamberimizin kâli. Ay görürse ertiye deyse hükmen zirer çıkar. Ay görürse ertiye birunlu. Ay falan. Giyeceği koydu verir çıktı. Türkmen kovay diyenler ha. Atavavalamın neymi diye. Ağdaşan yolun tapsa yakşı diye. Ağdaşan iyidin tapsa yakşı diye. Yanlıştı değil mi? Bırak yola gelmeli. 5 yıl yanlıştır. 10 yıl yanlıştır. Yaş 20 vardır.
Yaş 25'e vardır. Yaş 30'a vardır. 30'dan geçip bariye. Vakti ki yollan yanşanın adam biliyor ki, adam yollan yanşan biliyor, ne etmeli hom? Adam görsem molya demeli, yollan yanşan adam. Ne etmeli? Bir adamı görse, iş asli cattı yiyerek, ak yol yiyirdi demeli. O da aydar bir çoğun, şu mantağın adamsi, sen ak yolu girecek bolsan, Olukon catta girecek bolsan, hal iyiliğine üttiyer falan yer diyer, o defeden anırda diyer, şondan geçen yerin diyer, birdat diyer, ahim. Hulasa, Hazreti Ebu Hayseme, eğer Peygamberimizin izinden gidecek bolsa, 600 kilometre çöllen yıkıcıya gitmeli ha. 600 kilometre. Hicaz'ın, Suudi'nin çöllerinden geçirmeli ha. Ağdaşan yolun tapsa yakşı. Berekallah. Hazreti Ebu Hayseme radıyallahu anh diyesini minükte uğra verdir. Zinanası gıygırttır izinden. Ey Ebu Hayseme, içinden aydıptır Ebu Hayseme, maalları qalli, zinanası yortip izinden düşünsene kadir nämediğine. Yortip gıygırıptır. Ebu Hayseme içinden aydıptır. Vellezî nefsî biyedihi la eltefit ila ehli. Allah bilen ant bolsun ilim müddemirin menniptir. İlim müddetin adam vasvas olacak da. Wallah la eltefit ila ehli. İlim müddemeyiniptir. Ovadan bustan, ovadan bağ, içinde dinanası, kıygırıp qalvati, İndi idim müddemerin menniptir. Men Resulullah bariyannip, şu duruşuna çıkıp uğra verdir. Berekallah. Fekâde ala nâzihihi ve entalaka fi sahrâil Hicaz. Kuvvettir çöllen. O zamanla kav istende güne 50 kilometre gitmeli. 40 kilometre bir menzilliye Arapla, 36 kilometre 40 kilometre. 5-6 fersah oluyor. Bar 2 beraber gitsin, güne 80 kilometre gitip biliyor. Bar 3 beraber gitsin, güne 100 kilometre gitip biliyor. Hemen o da bolacak hatta güne 100 kilometre. Hulasa uğraptır da. Ve adrakahu fi at-tariq Umayr ibn Wahb radiyallahu anh qadimen min Mekke'l Mukarreme. Yolla sahabaların mirdim Mekke'den yelyenmiş Peygamberimizin izinden bararın deyip. O da birce sahabamıştı. Mekkeli bir sahaban biri, o da şu Tebuk'a gajin yelyenmiş. Görseli bir Medineli bir Mekkeli baham uğrattırdı. Irak bariyan men akiyacağın alim idan adam, o da men şu eşittim uğradım deyiptir da. İki olup, yoldaş olup, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden gitmekçi olupturlar. Hatta iza adrakel ceyşe, daştan koşunu örttürlü. Koşun buları görene akadır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashab-ı keramının bir yerde konan vaktimiş. Hazreti Ebu Hayseme yanındaki yoldaşına aydıptır. Mekke'den gelen adam da o da. Ebu Hayseme Medine'den, Hazreti Ömer Medine'den yolla bahın sataştılar da. Dost deyiptir mene günahkar deyiptir. İza galip tövbe edip kovan adam deyiptir. Sen bir salim adam, minni günahkar adam, senin isteyen, sen hadir kal, min yıka varacak deyiptir. Hamana yalvarıp varacak, başla diyecek. Hulasa şunu maslahat bilen, baham gitmeyli, bile gitmeyliktir. Min yıka varacak deyiptir. Ola adamdır, kova adam yoldaşı bolya deyiptir. Nedir rahat bolsan, onsan gelip deyiptir, sen uğra ver deyiptir. وماذا أبو خيثمة فأشرف المسلمون ينظرون إليه. أما أبو خيثمة يكون أغرى vertir قشنا غشين يعني رسول الله عليه الصلاة والسلام ويلدش لربلن بله شلر غشين أغراhtır. هم مسلمان يقرق قالش جذش vertir له يا رسول الله هذا راكب من قبل المدينة المنورة. Şun gelişi, yürüyüşü, uğrayışı Medineli birine min diye ya Resulullah deyiptirler. Arapların içinde öyle kıyafet şinas, öyle derin adamlar bolyanmış da. Ya Resulullah
şoň gelişi Medineli adama men diýipdirler. Bir qara görünýär. Geçen hefte Hazreti Ebu Zer'in gurrun geçmedi mi? Eyni şu tüysülü orttırdı. Medineli birini men diýipdirler. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kun Eba Haysama. Peygamberimiz aýdypdyr. İnşallah şu gelýän umid edýän Ebu Haysamadır diýipdir. Kun Eba Haysama. İnşallah umid edýän diyecek alıp gelýän Ebu Haysamadır şollypdir. Inne Allah Taala qursağına goýýar. Oň üstüne de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam tamasy wag bolmaly. Ebu Haysama galmaly adam däl. Ebu Haysama galmaly adam däl. Peygamberimiz ýadyna bak bolmaly. Kun Ebu Haysama umid edýän Ebu Haysamadır şu gelýändir. Ama berrek gelipdir sahabeler gıygırşıptırlar. Ya Resulullah Ebu Haysama şu gelýän adam diýipdirler. Fa'ata Ebu Haysama radiyallahu anh ve huve yebki. Dom Hazreti Ebu Haysama gözünden yaş aktarıp eteğini gözep ağlap Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın mübarek huzuruna gelip Esselamu aleyküm ya Resulallah deyip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'a selam verenine Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ma khallafak awla laka ya Aba Haysama. Ma khallafak awla laka ya Aba Haysama. Ey Ebu Haysama, tasdar gıyadın ha sen Medine'de galıp diýipdir. Ma khallafak seni de nämedat alıp galyp men ýanyma ýoldaş bolmadan diýipdir. Ma khallafaka seni nämedat alyp galyp diýipdir. Cemaatlar şikelemen gulagasyn awla laka ya Aba Haysama. Arapçasyň manasy tasdar gıyadın ey Ebu Haysama diýdigdi. Yani iyidimden qowup gelmedik bolsaň Allah'ın qaharyna düşýädiň diýdigdi. Awla laka kelimatu tehdidin ve tewaud. Arapların istilahyna awla laka yani ey Ebu Haysama tasdar gıyadın diýdigdi. Muhammed Peygamber aýtypdyr şunu. Ebu Haysama diýen gowur ýan sahabatyna. Resulullah aleyhissalatu vesselam. فقال أبو خيثمة كدت يا نبي الله أن أهلك تزينت لي الدنيا تزين مالي في عيني وكدت أن أختاره على الجهاد فعزم الله تعالى علي بالخروج يا رسول الله دوريديان تصدر غياد من نبتر siz oğranızdan sonram oğrinşa bağ bustanım zenanam malum mülküm men gözüme ovadan görünni ay cihattan bir gedek qalarına diyadım içimden nedim ezeyyenet li ad-dunya tezeyyenet li ad-dunya tezeyyenet li ad-dunya bi vefa namart dünya gözüme ovadan görünni ya Resulallah eyni aydan kefişi Beyhaqi rivayet ediyor. Dünya gözüme ovadan görünni ay bir gedek cihattan qalarına diyadım diýipdir. Ta inke näçeun geçenden soňra Allah Taala maňa tawfik berdi, sen iýiňden qowup inne bu mahal saňa ýetişdim diýipdir. Rasulullah aleyhissalatu vesselam haydurup Ebu Haysama hayır doğa edipdir. Hudaý sen günahın geçsin, geçer inşallah diýipdir. Ağaşan yolun tapsa yaxşı diýerler daş. Ağaşan yolun tapsa yaxşı. فاستغفر له رسول الله صلى الله عليه وسلم ودعا له بالبركة. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam haydurup Ebu Haysama dünya ahiretin abat olsun bilendirtir da Peygamberimiz. Resulullah hoş bolapdyr da. Hudaýyň janyňa malyňa ömrüňe bereket bersin diýipdir. Peygamberimiz Ebu Haysama aýdypdyr. Inhe Hazreti Ebu Haysama da goşulypdyr şeýlepdiň Peygamberimiziň goşunyna. Bir kysgadyk iki ders var. Yoksa Hazreti Ebu Haysama'nın gurrunu hefteler üstüne oturup ders alıvermeli. Mun şodur şu ders.
Onu da qıyısqa jawrik dersaydyp, am inşallah inniki wurun iyidin alıp gidersen. Awwal qisi ey musulmanlar, hususan jawan dostlar. Ebu Hayseme bağının ýerini, bustanynyň ýerini zenanasy oti, telärini susefili. Yani bir adamın havası açılacak yer. Havası açılacak yer. İnbisat, munbeset olacak yer. Adamın havası açılacak yer. Delili näme kam? Zenanasyny görüpdir, bustanyny görüpdir, teleride su seföli. Hazreti Ebu Haysemani gabiz tutupdir, mungabiz bolupdir, yani tutulupdir, yani yürüğü gısypdir. Yani dünya şoňa dar bolupdir. Delili nämeşin? Delili günäsi. Qawqulagatyn ýaş açyklap aýdyn inşallah. Adam Hazreti Mevlana beter awadan aýdýar. Çün cefa ari feristed guşmal, çün cefa ari feristed guşmal, taze nuksan var edi suye kemal. Huday Teala Müslüman adam bir günah işleme. Huday Teala şu Müslümana bir da diýberýär, öz ýüregi gysylýar, dünýä şoňa dar bolýardy. Erti namaz okuyup 5 wagtyny gaýym adamlar bilýändir. Bir gün günnüňinde da turasa, bir gün erti namazda okuymasa dünýä dardyr, ýöne gaýadan gaşşakda ýalyr. Şonu Hudaý berýär şol adama. Näme diýip basym şonu okuýar ýaly, basym tövbe eder ýaly, inniki de galmar ýaly. Çon cefa ari ferestet guşmal, taze nuksan var edi suye kemal. Bir wagt günah işetsen, ýalňyşsan, Allah Taala sana bir da diýberýär, sen gulaňy tawlaýa. Bir murabbi, bir terbiýet berýän, bir mugallim ýaly bol. Hayt beýtme diýe. Näme diýip? Taze nuksan var edi suye kemal, şu kimçilik, şu günäni epberip, kamillige gaşyn, Allah gaşyn öwürler ýaly. Mun hemme musulman bilýändir. Bir namahrem bilen irtibat tapýa, bir kiplişýe, gülüşýe, namazyny verir, öýüne gelýär, darqýa. Estağfurullah edip, tesbih edip, la ilahe illallah edip, yusa yine açılıyor. Ya namazı alıyor. Ya bir yalnışya, birinin ovadan kefine ağırlanıp, gıybet etiye, töhmet etiye. Sonra bir forum bir bereket boluyor. On dehret kılıyor, estağfurullah etiye, yine önkuvun boluyor. Ya bir benden malını iyiye, hakkını iyiye, ya zulmet diye, ayallığına, erkekliğine, hemsayasına, ya bir günah işe diye hakkını iyiye, özü dark ya yürüğüsiye, oğudan nuşa canet bilen aktaşın, şun Huday Teala şeykiye, ey benden beytme, göze sana dünya karan kırıp dur deydi da. Yani Hazreti Ebu Hayseme de şeyle, yoksa bağını giriptu, bustanını giriptu, adamın havası açılayan yerde, emme şunu yerini yürüğü sıptır da. Ne deyip, son Resulullah söllüdü. Son Resulullah kızgınlıdı, bana haram öyününe oturmak. Şayet de ulamalı ona kofur diýbaýsyn. Şoňa razy bolsa, näme işgaly var diýse. Aham, günah iş bolansoň muň ýüregi süberdir. Biz sen jowan dostsa, ýaşatsaň dämi? Günah iş bolanyny özüň garan kırýan da şu Hudaýdan bolan sowgatdyr. Dirru estağfirullah. Ay, subhanallah di, elhamdülillah di, bir qowda adet, ya bir dehret kıl, dirru ýuwularsyň, gönünürsyň. Emme şoň Hudaýdan gelen sowgady tutmasaň, bir darqýan da şomugy, şonu innemesin, günah diýerleri günah çekýändir. Oňam ýene bir günah eder adam. Oňam ýene bir günah edersin. Oňam ýene bir günah edersin. Günah diýerleri mydan günah çekýändir. Şuurun yadigarlık Allah'ın alın. Sogap diyenler sogap çekkendir. Öňüňizden dehret kılıp erik uğrajak diýen da hamana, koy açıklaýly men üstünden geçmeýin häzir bu görürüň. Dehret kıljak diýip uğraýan da awwal sen ýüregiň açylýar. Göde sogap çekkendir. Jemaate ýetişýän, dostlaryňa sataşýan, wagty nasihat eşitýän, Resulullah'ın mübarek gurjüňini eşitýän, hayır doga şirket edýän. Daşary çykyp barýan ýüregiň açylýar. Allah ýadyň öçe. Agallym öýü barıp ýatanda nuruň ötende ýatan ýaly bolýan. Gör, sogap diýerler sogap çekýändir. Emma günah çekýändir. Bir günah erti bilen bir adam badyra ötýär, günah erti namaz okuýman ha. Badyrda da ýene günah diýýär.
Ay öýlen baramda tawap ederni, öýlesini dogry okuyup bilmeýärdi aşa. Oňam ikinisini dogry okuyup bilmeýär, şo gün yalandan geçip gitýärdi günä bilen. Ine atazak sadaja gurrunşy. Düşünülmer ýanyk gurrun däl, agyr gurrun däl. Hazreti Abu Haysama de öýüne giripdir, ýüregi gysypdyr. Berekella Hazreti Abu Haysama ýüregim darykya, ayal näme bolýar maňa ýüregim aksy diýip ýatmandyr. Ýüregi sanda näme etdir? Diýesini menakyny ugra berdi. İýdi näme boldy? Gör sogaby indi sogap çekýärdi. Resulullah'ın hayır duasını alıptır. Tamam oldu da. Dünyası, ahireti tamam abat boldu. Tamam abat boldu. Bula evvelki ders. İkinci ders. Bismillah. Ey cemaatler. Zinanasının yüzünü yüzlettir. İzinden de zinanası kıygırıp kalıptır. Türkmen iyili elhamdülillah köpler zinana cemaat qowriya erinin salih bolmagyny. Hem gyýza olanlar, hem gelin türkmen hemmesi dua edýärler erim salih bolsun, jufti yoldaşym salih adam bolsun diýip. Elhamdülillah. Emma bir az adamlar var zinanasy halam ýa şol adamyň dindar bolmagyny. Şol adam haramy ulaşdy qowriya. Mahvarada haram zat gözlep baham oturmagyny gowurýar. Ýaşy tefsir jeleseti Resulullah'ın ýaşaýyşy şu çynnotyňyz görüpdiňiz ha. Hamany zinanasy iyi bermeýär. Ýa Hazreti Abu Haysamany özi zinanasyny iýdin gözlemän galdy. Zinana bolsun, er bolsun, inata bolsun, dogan bolsun, Hudaýyň nurunyň alqaljak bolandan soňra şoň ýüzüni bir adam gözläpdi dinin galsa bilýäňmi şu dünýede näme zejri bar? Odal kan agdalandyr şu minberdi. Şol adama Hudaý zejri berýär. Näme zejri berýär? Şoň zinanasynyň özi şoňa düşman bolýardy aýan dedi. Odal kan geçendir şu wurdyň. Bir adam zinanasynyň ýüzüni gözläp sogapdan galsa, ýani zinanasyny güldürjek bolýar, günah iş edip. Şo zinany basymlan bolýar, düşman bolýar. Öz içini görün rahatlığımızda bitirken şu milletin içini. 5-6 yıl mı oldu? Tefsiri şu meclisi kalman gelen bir gülyalı oğlanmadı. Yürütü zinanası asılıp alıp kaldı. Bir neçe hefte mi oldu zinanası üye gelip ağla oti. Kimin zinanasın? Ben falaniyim zinanası. 5 yıl 6 yıl mı oldu gelerdi. O haberimiz var zinanasını öyle alıp kaldı da. Ha neyim oldu? Ahuncan näçe wagt bäri öýe degelenak öýe gelse düşmançylyk dargap barýar. Bir zat edip bolmarmy diýip diýe. Allah'ın wa'desi dogry diýendir. Ýoksa ärini fasyk etdi şu denana. Ärini fasyk etdi. Eger şu meclisde durup şu durşuny kıyamet aşyny giden bolsa perişte bolup dünýeden geçerdi. Emma heleyini güldürjek bolup heleyinin kefine hawa diýip de inni denanasy bilen düşman bolýar. Resulullah'ın sözüni okuyup bereyin. Men iltemese mahamiden nas bima'asillahi azze ve celle aade hamiduhu minen nas lehu zammen keza fil cema lisyuti. Bir adam dosunun, hileyinin, bir adının gövününü örecek bolup haram iş edip şonu güldürecek bolsa Hudaý Taala şol adam şonu düşman ederin deyipdir. Şehirinin gövününü örecek bol günah işi diýäda, ulukon bir ikide epperk diýäda, Hudaýyň gaýreti, Allah'ın azamaty ijaze bermeýär şu ikisimidan dost bolup gezmege. Hudaýyň azamaty ijaze bermeýär şu ikisimidan dost bolup gezmege. Allah Taala'nın azamaty ijaze bermeýär şu ikisi midan dost bolup gezmege. Şoň gövününü örecek bolup Hudaýyň gaharyny getirdi wetida. Bir hiç unvan şu mahalletçiliği, tarihi beşeriyeti bir nefere kokçanakta, kafirden musulmandan. Hiç vakt Hudaý ijaze vermiyor, uzak gitsin. Düşman molya basımlıkta. Hazreti Abu Haysama etmendir onu. Bir ağlanı durdu değil mi? İyidin özü men gidiptir. Gönünmedi mi? Yani şu vurründen bir ters adamlar şu vurrüne ne malya? Ne oğlan şuna yetişmelem. Hi oğlan şuna yetişmen gurrünmüş mahal. Gurrün şi zinanan gövününü görecek bolup haramı mubtala olmak. Oğlan şoňun güldürecek diýip Hudaýyň nuruny etbermek. Ahiretin biwad etmek. Düşünmer ýaly gurrün däl ki, ters çeker ýaly gurrün däl ki.
Näçaha gelirler wa hücreden urup ağlawat ýahunjan näme? Öýümizde mahwary ýokdy. Ärime haýyş çekip ýok haram aljakka diýdi. Ýok haram aljakka. Ahir özüm aldyrdım diýe. Inni yani ärin fasyk etipdir. Ärini öz jüftün fasyk etipdir. Inni ahunjan öýümde bereketdi ýok, nurdy ýok. Başyndan turup bilemek. Dargadym ahunjan nip möňürüp ağlaýa. Hudaýyň wädesi hiç wagt ýet turmar. Hudaýyň dinini verenlik bilen ýykyp bolmaz. Çeraqi raki izet ber furuzet, haram ke pofkan adri şaşbe suzet. Hudaýyň ýak goýan çyragyny söndürjek adam öz göz gaşy ýanyp, dünýä sahaby ahiret bibat bolar. Inhe Hazreti Ebu Hayseme zinanyň ýüzüni gözlemän gidipdir. Şun inni ýüzüni gözdese Rasulullah'ın çöllü goýup özi ize galma bolýar. İman kabul edermi şonu? Musulmançylyk kabul edermi? İçeriğine ýakşylyk etmän Rasulullah'dan öwren ömrüne bir gedek gaharlanmandyr öýüne. Emma dinine zerer verme. Ahiretin bibat etme. Ahiretin zaýlama. Hakl görüriňdir, mana görüriňdir, maňyz görüriňdir. Dünya ahir derdine derman görüriňdir, kadryny bilaýdylýan görüriň. Inhe Hazreti Ebu Haysemen görüriňe geçdi. Hulasa goşully Peygamberin hayır duasyny aldy. Inni 3 nefer qaldy. 3 nefer kullan qaldy, tamam boldy. O 3 nefer görer soňram näme diýäle? Tawbalaryny ähilli, Hudaý Taala näme aýat indirýär? Olar Peygamberimiz emeden gelenni, Tabukdan öwürüp Medine gelenni öwünden çykýarlar. Dogurca ýalçalyk etip galypdylar. Soňram gurrunun aýdaýyn, ýöne yarım daga ýetirmäýin. Şolaň içinde Hazreti Ka'b näme diýär? Erti bir düýe alyp giderin diýdim diýär. Hak musulman. Am erti boldy diýär, ay birun ýerinden qawaryn diýdim diýär. Birun boldy diýär, ay erti gidaryn diýdim diýär. Tappa qalym tamam boldy diýär. Erti biruny goýup qahally Hazreti Ka'b. Onu görer soňram näjire bolýar. Allah Taala ömrü berse. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Tabuk'a gaşyn barýar. Ýolda Semud kavmung üstünden geçipdir. Yani o annagyga aýdaýlyň ihlas bilen gulak asyn, dininiz dünýäňizde abat bolsun. Semud iştensiňiz. Ve ila Semud ahahum Salihah. Salih peygamberin kavmi. Salih peygambera gaw bilýänsiňiz. Salih peygamber kysgaca men aýdaýyn. Kan kavmini imana çağırıptır. Müslüman bolmandyrlar. Şolan kavmida şu Suudiyde, Arabistan Suudiyde. Salih peygamberin kavmi. Hecr diyen şehir. Şimal Medaine Salih diýerler şu şehirlere. Medaine Salih. Salih peygamber kan çağırıptır bular, etmendirler. Adam musulman bolupdyr. Ahir kafir kavmlar aýdypdyr, şu dağdan düýe çyksa biz musulman bolaylyp. Şulay diýen gurrunum hut Qur'anna wa. Allah'ın kelamında wa. Am 2 rekat namaz okyp Hudaýdan dilepdir Salih peygamber. Hudaý ýaş dağdan bir düýe çyksyn diýip, oham bir maýa bir düýe orqaçy diýe şotoramady bir maýa ýarlahana çykapdyr. Diýe. Oham bir tofor kafirler musulman bolupdyr. Kysgaça geçirip barýanha. Köpsi hemmesi musulman boljak bolupdyr ha. Bir tor ağlayan adamlar, yo bu jadugar, yo bu näme. Salih peygamber de beter bir mihriban adammış. Kavmine azap iner muqadip iğni edip edemiş. Oham ey kavmim deyipdir. Kezzebet Semudu bi tagwaha. İzin ba'ase eşqaha. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها بليان سورة الذباحش كذبت ثمود شو صالح پیغمبرن قومها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها هم صالح پیغمبر aytır imana getirmediniz ağallam şu dağdan çıkan düýäni öldürmän diýipdir şuna degaman diýipdir muňa degseňiz afet azab iner Hudaýdan diýipdir aham muňa degmeden gorkupdyr adamlar. Ham şu kavmin içinde 2 tane awadan zinana varmış, awadan gıýdyları varmış. Yani kuvurunu de meňde şaby görüňler.
O zinanalar aýdypdyr. Her kim şu diýany öldürse, bizi de alyp bilýär, gyzymyzy alyp bilýär diýipdirler. Kafirmişdikler de. Dünýä heleýin owadan ağlaýanlygyny öýden, iki däne owadan zinana aýdypdyr, gyzlar da owadanmış. Her kim şu diýany öldürse, bizi de alyp bilýär, gyzymyzy alyp bilýär, biz şoňa mokçuk berjek diýipdirler. Aham iki nefer idim ba'se aşqaha içinde bir betbaqty turup şu diýany öldürüpdir. O ýerde baryp eliniň gamasy bıçagy bilen bar aýaklaryny tikelapdir. Salih peýgamber tamatta'u fi darikum 3 ayyam zalika wa'dun gayru makzub. Hay kavmim diýanyny öldürdiňmi diýipdir. 3 gün wagtyňyz bar, 3 günden üstüňizde afet iner diýipdir. Afet injiginiň alamatyny aýdyn diýipdir. Erti yüzüňiz saralar diýipdir. Bir gün yüzüňiz gyzarar diýipdir. Üçüncü gün yüzüňiz dım gara bolar, ham bilersiňiz üstüňize afet injigin diýipdir. Ruza evvel ruy khutdidan zard mizadan azna umidi sard. Hazreti Mevlana aýdýar. Erti bolupdyr, yüzü gözleri agat şýaly samsary bolupdyr. Bula bilipdirli afet diýinjek. İkilenji gün bolupdyr, yüzü gözleri gan ýüşen ýaly dım gyzyl bolupdyr. Şot siyah ruzi sövüm ruy heme hukm-i salih rah şot bimel heme üçüncü gün bolupdyr, kömür ýaldım gara bolupdyr üstleri, yüz gözleri. Inni hakikat belli bolupdyr, afeti özdeş oturmallaryny. Ey cemaat, nämeden bolsa oşa kowm. Hemmeti çöküç oturupdyr. Adam üstüne afet injek bolanyny boynalanna çöküp düşüp ýykylaýan bolmaly. Näme ýaly? Düşoklanyp damak salynjak diýe ýaly. Hazreti Mevlana näme diýe? Şon heme derna umidi serzedend, hemçe uçtur derdözanu amedend. Üstüler yüzlerdim gara bolupdyr, afeti özleşdirler, damagy salynjak diýe ýana kol çöküp oturuverdirler. Fa akhadathumur rajfa. Inna arsalna aleyhim sayhatan wahida, fakanu ka hashimil muqtadir. Allah aýdýar. Hudaý Taala iki afet indiripdir. Bir şedid yer titrepdir. Periştek de aydıptır, bir jegedek ses et, hemme daqılla bersin diýipdir. Gat yer titrep, aham afeti inip, perişte de ses edip, hemmesi dargatdyr. Musulmanlardan maşykdy. Hazreti Mevlana näme diýe? Afeti inene çöke düştü da, Hazreti Mevlana näme diýe? Zanu andemden ke ta'limet konand ve senin zanu zeden bimet konand. Hay odal molla ol çöke düşüp oturan bolsaň bizle afette çöke düşmerdin diýär. Berekallah Hazreti Mevlana. Odal molla ol çöke düşüp ahunjanyň mektebe öwrenip Kur'an öwrenen bolsaň afetininde çöke düşmerdin. Yani üstüne afet inmerdi diýdi da. Odal çöke düşmedin, mollaň öwrene afetininde çöke düşdin diýär. Odal ahun mollaň öwrene çöke düşmedin diýär. Inne afetininde çöke düşdin diýär. Be her hal o kavm dargadi, hevre qavi kavmmiştik, şu mahalla baş olan eseri. Medaine Salih'de. Peygamberimiz de Tebuk'u baryaqa, şolun jaýlarynyň üstünden geçipdir. Ene göreli näme urun diýip kısaca. Adamlar barıpdyr, hey görseli ulukon jaýlary var. Dağlar küp owadan jaý bejertdirler. Hey ulukon dağlary. Yerden öý bejertdirler, daşdan jaý bejertdirler, dağdan jaý bejertdirler. Şu mahalla baş. Medaine Salih Suudi'de. Peygamberimiz narahat bolupdyr sahabalaryň şolun jaýlarynyň giýrihelligine. As-salatu jami'a. Üçüň namaz okuýaýlyň diýipdir. Bir namaz wagt bolupdyr da. Ham mübarek eli bilen diýesiniň noktasyndan tutup aýdypdyr. Ma tadkhuluna ala qaumin ghadiballahu ta'ala aleyhim. Ey sahabalarym, Allah'ın afetinin milletinin öýüne endik girýäňiz diýipdir. İyidin olağız. İnnen nâsen nezelû arda semûd vestaqav min bi'riha ve'tecenû bih fe'emerahum Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yuhriqû mestaqav bih ve en yu'lifû el-libile el-acîne. Peygamberimiz aýdypdyr. Her kim şid kavmyň kuyusunda suul kuyulary barmyşdyr. Her kim şu kuyudan su çeken bolsa suny ýüzüne goýsun diýipdir. Her kim şuna hamir edip una hamir yoğuran bolsa şu hamiri iýmesin, şon çörek etmesin, düýelere berasin, itlere berasin diýipdir. Şu kavmyň hiç zadinden istifade edmeň, Hudaýyň afetiniň milletidir bular diýipdir.
Hatta fıkh Hanefimizde gurruna diye şolon sularını necis deyip hükmedilmeye diye. Pak da olsa, necis değil olsa, son afetinin millet olansan, Resulullah Aleyhissalatu vesselam Hudaya ışkı olansan, Hudayın qaharninin milletin hiç senden istifade etmeyen deyip hükmetti diye. Nahar bir şeyle olsan, onu naharda dökün deyiptir. Hamir, un, hamir yoğuranına olsan, onu içe verin, diye verin imeller deyiptir. Hep verin hemmesini deyiptir. Ol beyirrekte bir diye vardır, sağlık peygamberin diyesinin su içeni, şondan bardan su alan deyiptir. Hak Resulullah Aleyhissalatu vesselam, yankı kavm afetinin millet, aham namestir peygamberimiz. Giyirecek bolsanız deyiptir, Arabisini okuysan vakt geçip bariye, giyirecek bolsanız giyirin deyiptir, yuvaşa açıktan giyirip ağlar çıkarsınız deyiptir. Ağlamayacak bolsanız içine giyirmen deyiptir. Hudaya bizi şizire afet, şizire kavm, bizi afet indirama deyip, gözünüzden yaş akıp, yüreğiniz ağlayacak bolsa giyirin deyiptir. Yoksa da giyirmen deyiptir. Özü namestir o peygamberimiz. Diyesini minip de, üstüne de giyimini oklap, devruğun gözlemeni, diyesini kaç kovuptur, gitsek beni aşağıdan basım bırak deyiptir. Hudayın qaharına düşamayıl deyiptir. وَسَتْجَى ثَوْبَهُ ey kanna ثُمَّ الزَّجَرَ وَأَسْرَى üstüne giyimini oklap, diyesini kaçanırak kovup, çuğ edip, ahmak gideydin işte adam deyiptir. Mena bariyan hala deyiptir. Uğran durman işte adam deyiptir. İnhe şehittirip Tebuk'a kaçayım, Semud kavmunda afetinin milletin de dengesinden geçiptirler. Ve evde urkan vakıalar oluyor. İnşallah evki heftelerde, evki hefte kurbanlık oluyor inşallah. Evki hefte kurbanlık, anıqı heftesinde tatil eder, bir barmadan sürüyor vakit olur yani. İnşallah bu ürün qalalını hiftehum-i mehir. Mehirman 17'sinden meylek. Hiftehum-i mehirmah. Hiftehum-i mehirmah cımgasından başlar inşallah. Allah Teala dünyanın ahiretini abad etsin. Yaşayışınız iman, nur, bereketten dolu olsun. Allah Teala vatanımız emniyetten ayırmasın. İttihattan ayırmasın. Ağdı birlik bereketten, mescid medreselerimiz yürüymeden ayırmasın inşallah. Bir alham, kul huvallah okuyayım. Ötülümde de dua ederiz. Dua ederiz, okuyuverin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Mikail. Bunu öğreneyim. Ne yapalım? Hatmi Kur'an-ı Kerim, hatmi İhlas, maridimiz vadiptirler. Bu bir neçe qurbanlıqdan sonra onları etiptirler. Telefonda elhamdülillah sonra o cevap berýärler. Ikindi we akşamara erti bilen 9-yň döwreginde elhamdülillah gijuni cevap berdiler. Allah Taala dünya ahiretini abad etsin. Dawdahun ilahi amin rahmani. İlahi amin. Hatmi Kur'an-ı Kerimler ve maridimiz ve müşkiller ve vadiptir. Hemmelerine dua, iman, abruy, ağzı birlik, mehabbet bilen qurbanlığımız geçsin inşallah. Amin can Huday. İman abruy yürüysün, bereket yürüysün, mehabbet yürüysün, emniyet yürüysün can Huday. Amin ya mucibed davat. Amin ya ilahel alemin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Barakallah. Huday izzetini arttırsın.